Biz yaksın, biz yaksın, biz yaksın. Biz yaksın, biz yaksın, biz yaksın. Yaxşı şovda. Assalamu alaykum mehriban tomoshachilar. Bir yaxshi showda studiyamizda bugun mehmonchilikda yaxshi lekinli o'zil g'iyimiz Lala Nazarova. Lala, hoş gördük. Menem size hoş gördüm. Sağ olun, söylep, formatlap, gepleşiňizde çağırýanyňyz üçin. Şu gepleşiňizin başynda biz Türkmen halkymyz üçin şeýle eşretli durmuşda ýaşamaga, döretmäge, öz sunatymyzy, medeniýetimizi gülletmäge giň mümkinçilikler döredip berýän gahrman arkadagymyzyň, arkadagy gahrman serdarymyzyň janlar sağ bolsun, başlary belent bolsun. Arzularım hatır olsun. Hayatdan hem evi vatandaşlar, hormatly kardeşler, biz dünyanın en asuda, en abadan, en boleliğin bir ajaýyp ýurdunda ýaşaýas. Şeýle döwrümüz üçin, şeýle bagtly ömrümüz üçin, ähli haýyrly işlerde baş halypamyz, gahrman arkadamyza, şeýleken biz ýaşlara beýik görülge, biz ýaşlara beýik görüllü, hormatly prezidentimiz, mehriban prezidentimiz, arkadaly, gahrman serdarymyza köp taňary ýalkasyna aýdýas, oýalaryň janlary sag, ilimiz üçin, ýurdumyz üçin alyp barýan beýik işlerine, hemişe rowaç menzilleriniň dowam bolmagyny tüýsürekden arzu edýär. Yaxşı şovda. İnternet torlaryny görýär. Ulugyjy bolan aýdyma salap, sunugata bir ýürek berip, gowy awa aýdymlary täzelikleri döredesiň gelýänini görýär. Bu işlerde sana üstünlük arzu edýäs. Yaxşı show production, bir yaxşı showda gepleşiň saýladyňyz. Bu saýlawyňyzy kim maslahat berdi? Özüm diýsemem bolýar, sebäbi men köp wagtdan bäri siziň alyp barýan döredýän işleriňizi görýän, hemem siziň bir sözüňiz bar. Anam sizden netije bizden diýen. Men sizi anam bildirdim. Netijenem nesip bolsa, o netijeler görer diýen umyt bilen gepleşiňize geldim. Onu bir şol umidi durmuşa geçirmek üçün şuun her bir sorağa yürekten cevap berip, her bir aydımınızda da yürek koyup, tomoşaçılarımızdan, kardeşlerimizden birek kuğu edip, gollap, şaatlanıp, kuğu sorularımızı verip, kuğu cevapları alıp, kuğu fikirleri alışıp, şu şoğun yerine düşürmek için barimizden ıhlasımızı koymalılar. Başladık onunla. Biz yaxşı şovda. Yaxşı şovda. Hele, şeýle soram. Aýdym aýtmagynyň maksady näme? Aýdym aýtmamyň maksady men kiçilikden bir ejemden aýtmışyna görä ýetgeşirak çaga bolupdym. Zekinim bar eken kiçilikden aýdym aýdyp başladym. Şondan bäri sunugatyň içinde ýaşap ýörüm. Gowurýan höwesim bar. Bir aýdym aýsa, ýüregim sanmakda aýdym aýsam, dünýäm geňeýär diýsem, ýalan sözlemem. Sunugadyň içinde ýaşamak bilen sunugady içinde ýaşatmak şu ikisiniň arasyndaky tapawdy näle? Sen içinde sunugat bolsa, sen öz özüň gerek edýän sunugatyň içine. Ol ikisiniň bir aýratyn tapawdy ýok. Men pikirim. Aslında sizin üçin aýdym aýtmak kärmi? Yok. Yaşamak ýalyk bir duýgu, ha? Ha. Men özüm şu sunugat ýolyna 3 ýaşymda başladym. 3 ýaşyndan başlapdyň. Köp konsertlere baranda, şu keçijek çağda tansçylaryň eline uklap alýan wagtlamam bolýan ekeni. Şol faktly suratlar bar ýöne biz özümizi gördük onu. Hakykatdan. Hawa. Ulam taşaga ştadyp örlen, o Türkmen köýüne çykdy, Türkmen balaja görnüp dur bolen. Şo wagt çykyş edip ýören pursatyndan suratlar bardy. Hakykatdan mı ya, iýaymy? Yok, yani täze kino filmine düşüp ýörkak gördük biz şonu, şondan gördük. Emel aňlaýmyň şu wagt bil bolany hakykat bilen. Yok, suratlar. Ya, baý özünde o suratlar. Şu taňçy mamy, şu taňçy jaň edip bolýarmy? Şu elini ýatyran taňçy. Ya, edil ýatan suratym ýok. Indi, zatmy? 3 ýaşymdan bäri ýa-da
eklenji yer başlan bolýardy. Da. Bu demek men Bir sefer öyle şu Nur Sultan ida aýa on ýaly suratynga bady diýdi. Klasdaş diýdiňmi, kursdaş diýdiňmi? Kursaş. 3 ýaşda haýsy ýokary goşady okulýar. Yok. Nur Yok, Sultan bilen biz täzel filmine düşdük. 3 ýaşda. Yok. Şu yıl ýa-ni şonu sähwetdeşip oturduk. Hem men kursdaşym gatnaşýar Nur Sultan bilen. Aha. Şonu görkezdim. Ha, şonu gör. Mersin dänelerine gatnaş gördüm. Nawa. Gatnaş gördüm. Yeňçisi men merjenler. Oo! Ina. Gulga bayranyňa meýesi. Ina. Ýene bir zat ejecik gyýdyňam. Taş bayranyň nakdynda. Ina. Oscar'ım aldım değil. Durmuşda sapak edinen in ýatda galyjy ýagdaýlar. Sen düýünden dünýä garaşyny ütküdende. Ýalňyş adamlara inanmagym boldy. Arzan adamlara gidiren gymmatly wagtym boldy. Onda mehman tomaşaçylar biz şol duygulardan dören aydınlar bilen davaramız dowam edýär. Biz gymmatly wagtymyzy şeýle kalpdan çykan odan aýdyma ötleýär. Dinläle. Yazı şolda. Baka baka kara gözüm doymadı. Sen mehrimden seyen gönlüm kanmadı. Şonna da men umuydumu ümidim. Ne öldürdün ne güldürdün sen meni. Baka baka kara gözüm doymadı. Sen mehrimden seyen ne
Yine bir mehmanımız, sizin kursdaşınız, Mehriban, kardeşimiz Nur Sultan Deriyayeva. Hoş gördük. Hoş geldik. İlkölene hemmäňize salam alik. Läle uğur yol bolsun. Allah jan sunugu täleminde iň agyr üstünlükleri awraý bilen yetmek meýser etsin. Sağ olun. Sağ olun, Ardullah hatır olsun. Nur Sultan'ın goşkularına döreden aydınız var mı? Henüz yok. Yani hayalimde var. Kaysi temada yazmağa uğrayan. Ayn ol gidleyen adam däl esasy durmuş temada, öwüt nesihat temasyna, söýgü aýralyk temada gaty köp bir adam ok. Sebäbi men ýene bolsa durmuşa ýykynrak bolýan. Kakamam şol ugurlarda köp ýadansaň, şol ugurdan köpräk gitdik. Emeli an bilen goşku yaz gördüňizmi? Ular gördüňizmi emeli an goşkuda? Emeli aňy tanamagam. Şu wagda çendim şoňa girip bir ýumuş buýurjagam bolamyz. Menem oňşoň emel aňlyny hiç gele. Çörüň goşuly ha? Yo, beren o, çörek beren o. Ene şu tapdim. Berde ýar çörek gere hiç gel berlen o. Ulanıp bilmeýän bolaymy? Eger ulanıp bilseň. Hiç gele, hiç. Diýbersinden emel aňly öne edil ýazjak eseri ýazjak adam üçin, ýani hiç ýerde howadan bir dörüş adam üçin emel aň hiç ýere kömek eden ok. Men taýdaýyn. Men sana çynymy aýdyp gören, menden bir tane sınavdan ýazjak boldum emel aň üstüne hiç gele bolmady. Şeýle zat bar da, ol durmuşy ýeňilleşdirmek, ne robot mehanizmi ýaly. Häzir sen şu bedeniň içinde öz ýüregiň bolmasa, sen şogur ýaşyny görersiňmi şo zatda? Goşgam şeýle. Edebiýat ugruna öwrenip, sanamany öwrenip, kapiýany öwrenip, ýazmak bolýar diýerler. Dogry, sanap bilýär, kapiýa düşünýär, ýöne şoň asliýetini bir özüne berilen bolmasa, içinde zehini bolmasa, şoň içinde şoň ýüregi bolmaýar, diňe tabiatça döreýär o taýdan. Sana waç döreýär. Ýöne goşky şygyr döremeýär. Men läle şeýler bir sorag berýän. Läle sen sunugatynda sen üçin möhüm zat, onuň agramymy ýa duýgusymy? İkisini bile. Men için. Birini saýlamaly bolsa, Agramyny saýlardım. duýgu gerek gelme. Agran bolan ýerde duýgum bar. Duýgu bolmasa agran bolmaýar. Sen içiňdäki duýguny kança gudurlap bilmeseň. Uşayma. Yok. Sen uşayma gördün. İçiňdäki duýguny halka ýetirip ýa-da halkyň duýgusyny duýup bilmeseň, sen agramyň bolmaýar sunugatda. Ana şol agramy ýerde hakykatdan hem şol sen duýguny hem döredýän. İkisi bir zat men bilgeçleýini berdim. Sebäbi ikisi bir-birine çapraz zatda. Şo bolmasa o dören ok. Ene sen duýgu diýenem bolsaň, duýgu agramy özi getirýär adama. Hakykatdan hem şol sebäpli o sowaly berdim. Köp adam diňe tanalmak ýa diňe üstünlük diýär. Emma şol agram bilen duýguny bir ýerde görmegiň özi ýa mullakan üstünlük. Şun gün döretmek kıyın mı? Sunugatda ya da yürütmek kıyın mı? İkidem kıyne şu. Yürütmek kıyın mı ya? Döretmegem kıyın. Cemal alayım mikrofon alın. Döredip Dogry ýerde, dogry ýolla ýöretmek bilen ýöneki ýöretmek bar. Ene şu wagt Döretmek kıyın. tanymal bolýan kene? Men mara yürüjümden vurdum da şu Azat, kıyın näle sana ha işte kıyın däl. Azat, sen üçin kıynyr ýöne başga kişi şonu döredip berdiýsen. Şu wagt ýagşa gürlejek gepi özi aňardan gelip dur. Sebäbi şo tarap Allah tarapyn berilen oňa. Näme soňa kıyın? Sana da şolar ýalyk. Geçenki ssenariýany sen wara bir güne döretdiň. Kıyın adam üçin bir güne döremeýär Azat. Bir aýda da döremeýär. Döredicilik adam eger öz işiniň ustady bolanyny, öz ustady bolanyny, oňa döredip gidýär. Ýöne onu döredýän we ýöredýän başga, ýöretmek kıyyn. Döredeňde özi gelýänlerden berilen bolsa Allah tarapyn. Konditer özlerini şef power dörücülük hakda giden gowgurunlar berdi. Dörücü işgärler alaşýanmy? Şu nitibe diýen adam ýöretmek nitibem kadýar mena. Ýöremek ha. İkidem diýip otýan men ikidem. Bir ýeňil bir aňsa Ýöne ýanky bolýar-da dogry ýolla ýöredigi. Dogry adam bilen gözünde. Şoň üçin men ýene bir tapar Nur Sultan. Ýene bir tapar göremde şat diýen, ilmidama jemgyýete peýda getirýän işlerden hur köp bolmak tüýsürekden arzu edýän. Sag ol minnetler.
Inni O yankı döretmek mi öğretmek diýer. Sen dörediber. Öğretmek ýaxşy. O zatlara sana Cemal. Ene, şoralyňyz mı Cemal diýenni? Cemal diýen alym şu abloska goýun. Öz uğruňyzdan bişirýän zatlaryň birini miňdetmeli bolsa, Napoleony miňdederdiňmi, torty miňdederdiňmi, ya buçoğuna miňdederdiňmi, ya kurosany miňdederdiňmi, ya pahlava miňdederdiňmi, haýdyna miňdederdiňmi? We nem üçin? Men gün Spartaga diýäň. Spartak? Yok, olgat şu an beşli koydum men şol torda meňdetdigim beşli koydum. Yo, Spartak diýip tortmam. Ba. Böyle Gretsiýanyň Ba. adı gelýär şu Spartak. Şu döwürde was. 2010 ýylda konssertçilik şkolany okamyzda şonu bize näme 70 ýaşan muallimi şonu öwreden bolsa ýerde öwreden bolugda. Bu diýmek sizin bişirýän iň füýji O, füýjilik tordumyzyň biri. Halkyň hem söýgüsini gazanan. Sağ olun. O 5 ýylda diýdiňmi diýdim. Sağ olun. O, hadi. Sağ ol Cemal, siz de işinizi üstülerde ödeyen. Sağ ol. Elinizin füýjülüğü ýaly. Beýik Allah sizin ömrüňizi füýjetsin. Amin, hemmemizinkini biletsin. Oğluyun da onun. Ýaşy şolda. Wah ýaşlygym, ýaşlygym, dolanmazmyň sen maňa. Egerde sen dolanmasaň, men dolan ýaryn saňa. Egiz ovam içinde bilim dünýäň nämeligin ýatlama goýup içinde geçip gitti çağalygym. Gojagymda ýaýnadım, dostum bilen oýnadym. Çağalymyň baharynyň senden hiç doýmadym. Kartoşkany edip köze gül vermedi wyrdyk gazy. Asyda girmezip ıya vay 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 vay. Diýenin etmeni jemin ýene gujaklak gujagyn geçip gitti meniň çağalygym. Maysalar çeçek çeçek, gülüyor ya kucak kucak. Oğlan gayrlar bilen işip, oýnaýardyk gelen gece. Çağalygym, ýaşlygym, dolan ayda sen maňa. Egerde sen dolanmasaň, men dolan ýaryn saňa. Maysalar çeçek çeçek, gülüyor ya kucak kucak. Oğlan gayrlar bilen işip, oýnaýardyk gelen gece. Çağalygym, ýaşlygym, dolan ayda sen maňa. Egerde sen dolanmasaň, men dolan ýaryn saňa. Ýaşymy anyk bilmeren bir oğlan aýlapdy kerim. Seýgiň ilkinji güllerini içip gitti çağalygym. Dawanım orsaýyn seme kakam jany aýtma näme. Şol güni ýatlak gülmeni seçip gitti çağalygym. Kartoşkany edip köze gül vermedi wyrdyk gazy. Asyda girmezip ıya vay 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 vay. Diýenin etmeni jemin ýene gujaklak gujagyn geçip gitti meniň çağalygym. Maysalar çeçek çeçek, gülüyor ya kucak kucak. Oğlan gayrlar bilen işip, oýnaýardyk gelen gece. Çağalygym, ýaşlygym, dolan ayda sen maňa. Egerde sen dolanmasaň, men dolan ýaryn saňa. Maysalar çeçek çeçek, gülüyor ya kucak kucak. Oğlan gayrlar bilen işip, oýnaýardyk gelen gece. Çağalygym, ýaşlygym, dolan ayda sen maňa. Egerde sen dolanmasaň, men dolan ýaryn saňa. Ýaşy şolda. Şer var. İşin az bolsun ýöne, uz bolsun diýen düşünje bilen ýapyşýan, ýaşy show production'yň, o saat operatorlarynyň sizin dikkatinizi ýetirýän odan pursatlarynyň daşlaşma. Ýaşy şolda. Aýdym aýdyp tokaň düşen iň kyn ýagdaýym. Aýdym o sözlerini ýadymdan çykaryp gördüm. Boldy ha? No, Näme etdim? tolgunup. Bildirmedim. Aýdymçy artist islendik ýagdaýdan özüni başaryp çykman başarmaly. Ha. Biz okuwda öwreden Ýa-da geldi. çıkmandan aýdym sözler bilýän adamlar dinläp oturmalsa. Bildirmenim. Özüň çykaýdyňmy ýörap? Yok, bildirmenim. Setirlerini gaýtaladym. Ay ne dinlämedi? Gaty üstüje dinlemeli. Ýene de gaýtalamak mümkin bir ýagdaý. Meşhur estrada
yılladymaz kardeşlerinin arasında guwadım hükmünde guwysıyla hormaty gazanyp bilen durşu bilen guwy energiýa durşu bilen şatlyk durşu bilen aydym durşu bilen zihin Gurbaş Ataýew. Sağ ol Ýaşan, sana da işiňde üstünlük ardy edýän bu jigimizde de şeýle bir öňümizde bir ýylly aýdymçylygyň biri bolmagyny ardy edýän. Sağ ol. Gurbaş, sen yalnız toýa çağırılıp ýa-da familiýaňy ýa adyny ýalnız tutup ýa-da şoňa bolup gördümi? Ken boldy. Mysal üçin. Kim aýdýar diýeni, mysal üçin ýalnız familiýa ol öňki tamadalar bada bilen. Kim aýdýar Gurbaş Ataýew diýipdirdi. Gurbaş Ataýew bol, la turda tur. Kim diýär? Ýok, kim aýdýar diýipdir. Olar olmaz internet zat ýok, internet olmaýys zat ýok olmaz. Ýaşy. Kim aýdýar plan aýny ýaş oglan bizem ýaňy çykdyk. Kim aýdýar Gurbaş Ataýew diýipdir. Gurbaş Ataýew diýip, Teres Ataýew diýip eşdiler Gurbaş Ataýew. Güllýal Gurban geldi diýip adym bar Gurban geldi Ataýew diýdi. Gurbaş Ataýew diýdi. Yo, o näme diýär? O Gurbaş Ataýew bol. Turda tur bilsen. Ot. Şata dedi o. Gurbaş, edir tanalýan 18 ýyla geçendir ha? Awa. Ha? 20 ýylda. 20 ýyl diňe tanalýanyna, tanalmak üçin ılgaýanyna da 10 ýyl bolandyr, dogry dämi? Aýny. Awa. Dogry dämi? Çörege çöçü, möjege böje diýip aglaýanyna da 10 ýyl bolandyr, dogry dämi? Ýatdy dogry ýa. Bu diýmek 40 ýyl arka atan adam diýmek. Şunu gotum 20 Ene men näme diýjek, näçe ýaşynda biljek bilen. Aýtma. Ya garrano. Hiç ütkän okdur şol oglan. Hiç garrano. Şol haladilniň firmasy näme? Ýağın firmasy Jmoil. Nahol. Ýaşan Ol bilýär. maşyny- Diň atýanlar onu. Ol maşyny garratmaýa. Awa. Ol maşyny garratmaýa. Awa. Maşyny garratmaýana Jmoil ýa. Awa siziň ýüregiňiň juwallygy, hemişe ýigitlik çagyny ýatlap duran muň syry nämede? Barzomi. Bille. Öňre näme diýär? Gurbaş, kanýer stoluň aşagyna durandara kenara. Men kinada da deraýyn. Gurbaş, sağ ol mahabatyň üçin. Sağ ol Ýaşan. Indi Gurbaş, siz 40'dan soň aýtyp başladyňyz da. Rekord döwdüň, ulama balçalýan, Yok. miýaw. 40 ýaşama o ente. Näze 2 ýyldan bir ýaşaýanmy? Yo, men 30 ýaş, 36 ýaşadym. Men kiçikkämden iýem ulukan ýyldyňa. Yok, sen näme 30 ýaşa senden bir ýaş ulaglanlardyr sana. Näçe şu atyn, Gurbaş? 39. Kuşun razmerini soramy, yaş. Şunu aýda janam. 39. Näçe ýaşynda onu den tanaldyň? 16. 16'da. Be. Tanalanyň 23 ýyl. Gurbaş Ataýewiň aýdan iň meşhur 5 aýdymy diýseler. Birinji gözüňe gelen rekord döwdüm. Işkında men perwana galdym armanly. 2. Kulağıma balçalyan. 3. Giymiş kalitka. 4. Dincalyan. Miyav. Oh, miau, dincalyan. 5. Tinjalyan. Uyuvaryan. İfere diyedim. Ýatýan. Yöne men şunu aýdyn adamlar Ecem Pahyryň şeýle gowaryan aýdym martda. Şo türkmen owa teriýaýlymyna şol aýdym başlanyny Ecem derman tapan ýaly olatda. Çatlaja hiňlet beraýda. Bade meni. Aşığına dödün yar, ciger bağrım eden yar, özün sallın o da meni. Aşığına dödün yar, ciger bağrım eden yar,
Özüň sallyň o da meni, o da meni. Şu yer vadi, şu yer vadi. Munça eziyet bolurmy, kalbyň lezzet alarmy, örtmek dünýada meni, ýada meni. Sağ ol. Kendi yatta yaşsan, ecem o öğreten, şu ovala kaydan, armağanı, bağda menliyen aydınlar, Allah azze. Ece bak eretek ayette dir kaydıp berýärdim. Onun ömrüň uzak bolsun. Sağ ol. Sağ ol. Yaşsan. Günde ýatlymany bir sebäp tapylýar ya, ece diýlen zady. Ece ýalgawlat ýok da, biziň näme şu ayakta durup bir işlemegmede şolaň dogasy, yaşsan. Bak özü var. Hukman gelýär aýşy. Bir saat bir ýerde oturdun, ya günüň dowamında ejeň ýatlanmaýan, ýeri ýatlamaýan. Hukman bir sebäp tapylýar da ýatlamar. Görüňmi nire geldik? Geyiniş kalita, gulama balçalyandan biz allıkta gurun ecak etirdik da. Ece ýallat ýok. Ya aslında da erkek kişi öýe giren iki söz bilen girýär diýär. Birincisi ejem nirede, öýlenenden soň ejem nirede. Aram bu keyfine de Allah. Ne şivat ece vardı gurun da. Däle. Sizin ejenizden en köp eşten sözüňiz näme? Ejem janyň eşden iň köp sözüm hiç wagt yamanlyk etme, sana yamanlyk etselerem sen ýagşylyk bilen jogap ber diýipdi. Maňa da şu sözü diýipdiler. Hiç wagt hiç kime yamanlyk etme. İň bolmanyny şol yamanlygyň ikisinde bolup gelir. Ýagşylyk et, ýagşylyk et, ýagşylyk et, ýagşylyk et diýär. Şoň üçin näme siz durmuşyňyzy gözüňize getirip bilen alın. Ejemsiz. Kakansız durmuşam ýaşap bolsa. Allah can gözüňize gelmeden etmesin ejemsiz durmuş. Ejelemizin jany sağ bolsun. Enatalarymyzyň jany sağ bolsun. Ähli enatalarymyzyň bizi şu ýagta jahana iňdiren mehriban käbelerimiz, kawlalarymyz ýoklaryň ýatan ýerleri ýagty bolsun. Barlarymyzyň janlar sağ bolsun aramyzda. Uzak ömürler sürsin. Aydana dersen, kakana näýil garaýady sizin aydym saz. Sunugatyňyza. Begenýärdi, boýsanýardy, men şu telewizorda göränne ýörüýtejaň edýärdi. Aydym edip durdy. Şeyde kakana gördümi bir üstünlüklerden başını Elbetde. gördü ya. Gördüm. Ona aydımların içinde kakanadan halayan aydımından Şu aydımlamyň içinde kakam bir halayan aydymy bardy. Yerine getirip bereň şol aydymy. başına jeyim. Ýagşy şolda. Utulan sen bolarsyň, men oynamy oynasam, Tangry şaýat görersiň, bu seýwemi harlasyň. Men çäre wellýäkem,
Läle sungatda näme mysal üçin bir peýdal maslahatyňyz Läle jigimizde üstünlük ardy edýän men diýjeklädim bir durukly jogol jigim nesip bolsa ene şuma näçe ýyllanam şo duruşy diýerler ana mysal üçin menne bir durukly boljak bol galan dadyň men nesip bolsa bir işiňi söýüp başga näme döwürden giýjek galma galan dadyň özi nesip bolsa daýjaň nemesi bilen kömek bilen bolup gidýär. Şu bagşy bolmadyk bolsaň haýsy kär kim bolardyň? Haýsy kär saýlardyň? Aydymçy bolardım. Men hiç kim men zasim gelenok özüm olasym belä. Jogap şo. Şu gepleşige şu şowa çağıranyňyz üçin adat tide ýaxşy tide ikiňizde de çuňur minnetdarlygym bildirýärdi. O sag bolun. Tide sunugat ýoluny yeňil bolmadyk işiňizde size uly üstünlük arzu edýän. Iň owadan arzular. Sağ olun. Çok sağ olun. Sana hakikaten men sana ýüzlenýän öýlenýän ýigit, men sana ýüzlenýän öýlenýän gelin ikiňizem gülýaly açylyň. Şul ähende goşu okumak, şu ähende toýda alyp barmak nireden alýar? Şuym alyp barýan toýumdan özüm lezzet alýan. Özüň lezzet almasaň lezzet berip bolan o. Özüm lezzet alýan şondan. Maňa diýerler, "Sen näme ýataň akmy zatmy?" diýerler. Men ýatamak, men lezzet alýan, men edil edýän. Meni sunugat ýaşa diýär. Men sunugat bilen ýaşaýan, sunugat. Men sunugada düşünmedik bolsam men bilemek, men näme işlerdim. Men diňe şu sunugat ýaşa diýär. Ine misal üçin azat bilen men birinji gezek bir halat geçdi. Bile toy sowduk, şonu tanışdym, şondan merim hormatym ma azaty. Ay ýüregim ýaly, şonda bäri toýum ýok diýen. Azaty hormatym ma, gat hormatym ma azaty. Läle seredende, läle seredýän welini şu läleni enata söýgü bilen mähirden döredipdir. Şu güýde hiç ýyly tödüm ýok da şoňa töyleme ýöne bir zat belläsim gelýär, töyleme biziň ýaman gowy ýurdumyz bar. Asmanymyz arasynda ýurdumyzdan parahat. Şu parahat ýurtda arasy asmanyň astyna diňe döretmeli, işlemeli, günnüýüňe barny giýjeňem ýarny işlemeli. Gatgow döwletimiz bar. Haýsy işi etjek diýip hiç edemem. Kaplanç borkany. Etjek diýip edemem. Ay, käwat настроением bolmady kalt edemem. Aslında da kirende diňe dörejilikdir da, endi men sana aýdaýyn. Gowy zat aýtdym. Ýürüýte şu arasaçyk işlerini ýaltanýan bolsaň, ýaltalar üçin döredilen bir üýtgeşik plysos we diňe ýaltalar üçin kämil zatlary söýerler üçin bir wada 48 funksiýany ýerine ýetirýän. Şunu işledik goýup berseň da bileme gaty ýalta bolsaň, şunu ödem bolajak da. Şu plysos bilen Mercedes şu. Gaty üýtgeşik görýär, ama ýani oturan ýerinde talança gura oturan ýerler eliň diňje alýar. Maň ses şagatyna gulagyň diňje alýar. Maň aýryan şu tozundan, kapasından göýüň diňje alýar. Bir sözle aýdanda şu plysos arasaçylyk söýýän adam ýyru diňje alýar. Alýar ýöne. Sebäbi bu plysos gowy, ödem krediden berýär. Awa her toýundan geçip dursaň hem bolýar. Näçe aý bar? Hiç mesele yok. Doğru maglumat üçün şu aşağıda telefon belirtip şo bilen jaňlaşýar, olar malalaşýar, senem işin ýeňileşýär. Bu plysosyň adyny Kirby diýerler. Amerikada 1914-nji ýylda döredildi. Ýem 100 ýyldan orak taryhy bar. Şoň üçin hem dadyň näçe taryhy bolsa, şonça da kämilli bolýar. Doğru dämi? Ha. Adyny näde sakladyňmy? Ha. Näme? Kirby. Kirby. Maňa inglizçe Kirby diýip okuýarlar. Yani men maňa diýen bir ýerde kir ba bolsa aýryan. Görkeden Kirby. Mesele ýok. Ýaşy şolda. Sen pikirçe aýdymçy bolmak aňsatmy ýa-da erkek kişi bolup aýdymçy bolmak? İki kili düşünüreyim şunu. Gaýda aýdymçy bolup tanalmak, ýüzüňi tanatmak aňsat.
edil erkek kişi garanynda. Ýöne toýa gidip aýdym halka hyzmat etmek boýunça erkek adam alsa. Ha. Sen ona ýeňil bolmak işini ösülerdi öýle. Sağ ol. Ine şulikden bir soru bereýin. Nisip bolsa her ýeňiz öz ýeriňizde, öz käriňizde ul derejede ýetersiň. Men şu soruga geçenmek mekan tara berdim. Şu sorum TikTok'a çıkan ulu diskussiýa döredi. Siz beresimle şu soruyu durmuşa çıkanızda, çıkmakaňyz sizin indi barjak oğlunuňyz. Yok, sunotdan geç maňa durmuşa çykjak bolsaň diýenne haýsyn saýlarsyňyz. Halayan ýigitiňiz ba, öňüňizde hakykatdan saňa oğudan durmuş berer. Gurpluca, akıllı, avraylı olan. Yöne bir taraftan hem sunuttur. Ine gir şu cevabını. Ağır. Yok, ağır değil. Men üçin ağır değil. Tak. Men madamada öz şu soraga berýän jogabym men maşgalamy saýlardım. Sunuwatam zerur zat. İçinde ýaşaýan sunuwat kesip aýryp bolany. Yani maşgala da gerek ha. Doğru aýtdyň ýaňy. Sen birine gerek bolsaň, seni bolşuň ýaly kabul eder. Yani ol adamym saňa gerekli adam. Senem geljekde maşgala bolmaly, çagaň bolmaly. Men özüm şu at gidijek çaga görsem maşgala gurasym gelýär. Onuň Men maşgalalyjym. sen kiçi çaga däl. Yok, çağa görsem dinleme beret. Bir anda maşgala uğradı öyle. Joran mı? No. Hem joram hem topardaşım. Inne ştaýda men sorag bermek isleýän, Lala. Şu bir islenlik bir söz ýa-da aýdym adamyň durmuşuna täsir edip bilermi? Awa. Sen durmuşuňda bollymy? Elbette men döredýän, aýdýan aýdymlam hälem bellep geçdim. Köpüsi öz durmuşumy değişli yerlerim var, değişli däl yerlerim var. Onuň durmuşdan almayan aýdymlar ýerine ýetiremsoň, köp adamyň durmuşuna değişli bolup şonu dinleýänler, halap dinleýänler ba. Sen özüňizden şu soru berdiňiz. Durmuşyňda bir Sebäbi söz, men öz durmuşumda bolly şol. bir söz ütkötdiň durmuşyňa. Hawa Rahmet Gylejewň Halal Kyssalar adly kitap bar. Şonu üstünden bahasyny töle diýip bir şadady başaň. Şo söz men durmuşum ütkötdi. Sebäbi şeýle bir ýagdaý bolýar adamyň durmuşyny arzu edýär, şoňa belli bir wagtda ýetip bilenok, şu arzuwyndan menki bolanok zat diýip susupeslik basýar adamy. Şo söz onuň şona şeýle-de mysal üçin ýa sen gapeňde Mercedes maşynyň durdy. Şoň diýip durmak üçin sen bahasyny töle, nähil bahasyny töle. Ýa-da işle arzu et şol arzuňa da ýetdi ýa işläp. Şoň üçin de üstünligiň bahasyny töle, hemme zat tölegli. Arzuwam tölegli. Şo söz men durmuşymy ütkötdi. Şo kitap umuman şeýle bir motivasiýa berdi maňa. Okak gören bolsaňyz mümkin bilýänsiňiz Rahmet Gylejew. Sebäbi hemme kişiňem durmuşyna bolýar, şowsuzluklar bolýar. Gapdalyndan bir kömek berýän ýa maslahat berýän adamlar bolmanyna. Şo kitap ýaman ol kömek etdi maňa. Aldyň ona Mercedes. Yok, Mercedes almadım. Iň uly arzuwum okuwa girmekdi. Men şo Mercedesimdi. Şoňa da ýetdim. Ne tip bolsa arzuwlaryň hasyl bolýanyň başgortynjy. Ken arzu etmeň dowam et. Minnet. Awa. Köp sağ olun. Siziň hem işiňizde üstünlikler ýar bolsun. Taýrak. Hormatly halipamyz. Kalbimizde müthiýmilik yer alan Kesarkaç filminin baş kahramanı Türkmenistanyň at kazanan artisti Halipa Mollymyz geldi. Murat Nazarow üçin bir çapak çalaly. Yazı şolda. Söýýän adam iýine dolanarmy? Söýýän adam hiç açan gitmez. Jogaby ýok başga söýen giden ok. İki ýürek arada bahana da
sen hiç giden ok. Yanından ayrılmaz neçe gusası bolsa, yanından ayrılmaz sırkov hasada bolsa, berer barını gerek bolsa da canını yine koyup gitmede seyen yaranı. Biler ol gözlerimden diyecek sözünü, kıyınında sana derek koyar özünü. Alar arını dağyalı arkanda durup, hiç unutmarsın asla beren sözünü. Cevabı yok başka seyen giden ok. İki yürek arada bahana da yok. Çından seyenleri ayrıp olan ok. Göz yetirdim seyen hiç giden ok. Cevabı yok başka seyen giden ok. İki yürek arada bahana da yok. Çından seyenleri ayrıp olan ok. Göz yetirdim seyen hiç giden ok. Bitirmez birbirine yalanlardan kaçan, dine inamdar adama yüreğini açan. Sevgi diyen zat her adamın başından geçer. Dine mert bolanın sen yanında ömrü geçer. Biler ol gözlerimden diyecek sözünü, kıyınında sana derek koyar özünü. Alar arını dağyalı arkanda durup, hiç unutmarsın asla beren sözünü. Cevabı yok başka seyen giden ok. İki yürek arada bahana da yok. Çından seyenleri ayrıp olan ok. Göz yetirdim seyen hiç giden ok. Cevabı yok başka seyen giden ok. İki yürek arada bahana da yok. Çından seyenleri ayrıp olan ok. Göz yetirdim seyen hiç giden ok. Yazı şolda. Bizim inniki mihmanımız çağalarımızın yılları küçük ağalarımızın Arduy. bey diyecek olmadı mı? Senin ben ağam yani. Ben küçükken İngören aktörüm Şahrukh Khan'dı. İngören aktrisa Madhur Dixit'ti. Katı odan idi. Onun küçükken şeyle bir Madhur'u bizdeki Mursit deydi. Men şoň ýaly odan görýän, şoň ýaly odan edip aýdym aýdýan, şoň ýalym bir ütköşük ýüregimizde iz goýan armanda Özel Muhammeda. Bar bolun. Gowmaýardylar. Gowy, gowmaýadyňyzam. Hudaý. Sag bolun, filap çağıranyňyza ilki bilen minnettar. Zenan aýdym çok mine, zenan aýdymça esasy berjek maslahatyňyz. Denanlyk mertebeň sakla. Sağ olun Halifa. Şu wagt esasy ünsüňizi näme berýär? Maşgalamy, sungatamy? Maşgalama hemem sungaty edil şu wagt. Ol Öňki alaýdym ýapyşan şu adam. Yok, men öňe mara şu şeýdip ýapyşyp Şeylemi, awa. Öyle şeyler aktı bilýärmi? Öňüm Gözel Anna Muhammedova. Ýöne burdan çykýarda, burdan lowurdap jadyla ýatdy-da. Mene şeýle gadap edýärdim. İyi gider çıkarıp durýan elle, iyi gider aýdymary çıkaran aýdym dinlenip durýan. Ýöne burdan çykýaram bolyn, baryny bakdyrýan. Men şeýle duýýardym. Sağ olun. Yok, maşgala da sungadam. İkisem amen in gow dinji öz öýüm dalyan ya başga ýurda gidip dinji alsam ya da deňde gidip dinji alyp görmedim diýsem, anan marsaňyz. Düşün. Öýüm gow dinji alyan. Adam ýene salam aýt. Adam ýene salam aýt. Hatry. Olar ýaly ýola şerk edýänok, awa öz aýalyna şey diýdirip bilýär. Hatry ol. Öz öýümde dinji alyan ýanda. Ağamam kardeşimin mi?
yollaşıngdan sunuda işkärmi? Yok, yok. Sunuda işkärde. Şo döwürde Arkadaşta sunut. Awa biz şo döwür klip var diýdik. Sunugat bilen. Awa. İçili ne o. Onun için ýekeje sunugat ba, o da göder anam Muhammedowa. Doğru değil mi? Brad, in Türk gördün mü yaşayın? Awa. Föne diyen önkü legendaymışlan sıfatları şoduruşuna duranlar. Mın sırrı nämede? Häzir Nämededir öýde? Sadece siz diýersiňiz, dogry imitlemekde diýersiňiz, ukyn wagtyny almakda diýersiňiz. Azık wagt geçirem, 1 saatdan sorasaňam, ay biz yatman giýje işleýärdik. Awa bular ýalak hemmet bolçuluk däl, azık gıtçylykdy o döwürler. Yok, Özü garrangyk. Nämeden şu? Nämede? Şatlığım şol. Neme adamlar içinde özünü nähili duýýar, şonu ýalagam görnýändir-de. Men inne kosmetologiya gidem zok diýsem ýalançy. Gidýäs hemmemizem Jemme mağfiret etme. Adam Maňa nefer etme. Yok, gyzlara deşli men inne ýöne içinde nähili duýýan adamyň 2 tane ýaşy bar diýilýär ýa. Hawa. Biri biologiski ýaş, biri fiziski ýaş. Ha. Onun şu biologiski ýaşym ýaşdyr da. Sizin sungatdan gazanan iň uly zadyňyz näme? Sungatdan gazanan iň uly zadym şu tomoşaçylarymyzyň söýügi söylen gazanan adam. Gözel. Ondan beýle dinleýijilerimizden sizin ogowy täzelikleri garaşa men bagtly ýaly aýdymdan ýene-de tomoşaçylaryny bagtly diýen ýüzlerçe bir garaşýar. Nisip bolsa. Adatçan biziň şu wagt ýaman gowy döwrümüz bar. Ýurdumyz cennet. Owadan toýlamyz bolýar. Gahrman arkadağımyzyň saýesinde, arkadagly gahrman serdalarymyzyň saýesinde parahat ýurdumyz bar. Owadan toýlar bolýar. Janlary sag, başlary dik bolsun. Sizem şu toýlaň ýyldızlary bolun, Leylajan. Ine siz ýaly ýaş gyzlar hemmeňiziň ýoluňyz açyk bolsun. Sağ olun. Emi Şatlyk Nuriyev sunoty aýratyn bir yol getiren. Disko ähemindäki aýdymlary ilkinji aýdanlan Türkmen sunotyny birdip bolýar. Käbir gurullara görä şoň özüm diýerler. Özi. Disk stili 1997-nji ýylda 96'da meni ýam Şatlyk Nuriyew tanaýar. Yok, 97'de çıktım albümüm. 97'de çıktım ayda. Yönü 96-njy ýyllarda şo nädiligi aýdymda şol albomdan bir kaydym uje öňünden aýdýadyk. Aydılyadı yönü edili hakiki disk stil diýenne jana şoat biz bilýärdik de bir kiçi borsam bunyalam aýdyp bolýar eken o aýdymy şu stilde aýdyp bolýar eken o aýdym diýilende sen adyň gelýärdi. Bu nirden killeňde geldi, killeňden tuğulama. Yöne, nirden geldi. Ýaş şeýledi, mektep ýyllarymyz. Hawa. Mektepde diskoteka geçti-de. Öz ýaşlar arasynda. Hawa, çay pitde däl ol. Yok, çay pitse del hakiki diskoteka geçti. Hawa. Sonra şu daşa yurt aydımları vardı. It's my life zat aydımları vardı. Dr. Alban. Şol aydımlar ýaňy çykan wagtlarda ýaxşy. Ondan şu diskotekadan soň men şu aydymyň ritmlaryny öwrdim, stilini öwrdim. Ýöne sözlerini düşünemedok da şu wagt. Hawa. Biz çağı näme aýdy, näme hakda aýdylýar belli däl. Aydymlary eştem soň maňa gyzykly boldy da türkmençe şuny şuňal stillerde bir bolsa hem sözüne düşünüp boljak hem ýanky ritmlary. Jana, o jana diýilen söz nirden killeňde? Gowy sorag, ýaxşy. 30 ýyldan gowrak da ýöne bir adam şu soragy berip görmedi da maňa. Nerden geldi şol ije edip de. Ýöne şowa birek-birege bir gowy örilip jana diýilýärdi. Şo döwürler. Hawa, bir gowy söz aýtsaň jana diýilýär. Şonun pikir geldi de kelle. Bäh. Şol wagtlar sizin sungatyňyzda, sizin döwreden aýdymlaryňyzda Nur Muhammed Meredow halipa nähili
Şu gabatlaşaňyzda şoň pikirini esip gördüm şu wagtlar. Duşşadyk. Hawa. Ýöne hiç bir stiller barada biz gürleşemedik da. Gürleşmediňiz. Täze oň öz bir stili bar. Hemem her kim gelýär studiýa işine diýär. Salam. Ýok, toýlarda da atlarda. Toýlarda gabat diýelim. Bile gabatlaş görmedim Yok, toýda. hiç. Hemen men kän bir toýa höwes etmedim. Şo wagtlarym toýa kän islegleri bildirýärdiler. Ýanky aýdaly islendik sen bahaňy da bermäge taýindylar. Ýöne men başyndan aýdym sada gelemde men näil taýinladylar? Bir toýdan daşrak taýinladylar. Aslynda halypam merhum Han Muhammed Nurif meni aýdymçy bolmagymy islemedi. Şoň üçin meni sport mektebe berdi. Näme orada? Sport boks hurdan men kän türgenleşip geçdim. Çynyňyzy aýdym ýa gorkujak olaýdy. Sinirlenmedi. Bir gorkujam bolan seni. Boksör, ondan çykyp, ondan titul barmy? Hawa. Gadanan kubaňyz Men ýeňişiniz. san oýunçy öz agrymda birinji ýer aldymda ýarışda. Onda da arkaň çykmaly eken o döwür toýa. Şoň üçin arkaýyn barýadym baran ýerime hiç neme der ahranasy zatsy toýa barýadym. Ýöne konsertlere ahranaly barýadym. Bäh. Ne hat ýazýardylarmy? Usloklan konserde baranda. Kän ýelde. Şoň içinde ýazylan hatlaň içinde iň ýatda galan haýsy? Ýatda galmasa del säbi köp gelýän sorag söýgüleň barmy? Şol näçe hat gelýär? Aýdym aýdyp dursun sahnada o wagt hat ýazylýardy. Kağıda ýazyp ýollaýardylar da. Şonda iň köp gelýän soraglaryň biri. Şahruhan Fermay. Şu an aýdylýar Şahruhany bolaýjak ýagdaýlar şatlykda bolupdyr da. Bir şumat ýyllada aýdymçyň aýdyp beren gurrun wa da men şatlyk ýaşlygymy ýatla diýär wara Ýaşlygymy ýa çağalygymy? çağalygymy da bilýän onu şumat ýyllada aýdymçy gurrun berýär da şeýlemi şeýle bir şatlyk gowy berýär bilýänmi? Öde mara bizim owamyza gelýär diýip näçe günden garaşdyk diýär. Indi bolly garaşdyk, indi toý güni geldi diýär. Durýar akşam toy başlayamaz. İrden geldim garaşıp durniya. Geldi diye saatlik maşinanın düşöne ütköşk maşinine gel. Ödemici var adamlarım gen görüyor. Şomat geldi inni düşön ok diye saatlik. Karanqı düşüp çıraları yanmadı men düşecek geldi diye. Bey. Şeýle bir var neme diyen balezin oğlu ödem şomat yellada aydımçı da adın ayıp durman. Şor yalık qovu aydımçılan ödem qovu var ya saatlik zani. Bizem qovu var ya canın tağı olsun. Sağ olun gelmeğinde. Şul ağının 30 yıllık tecrübenizden, geçen yolunuzdan masal alıp Lale gıydımıza ne masat verin? Lale jigimide birinji bilen üstünlük arzu edesim gelýär. Şuň birinji dinledim aýdymlaryny. Dogry maýsam garaşmadym, odan sesiňiz bar. Ýanky milli aýdymlara has gowy gelişdirdim sesini. Şoň üçin men begendim millirek ýol saýlanyny. Täze inni näýli bir ýanky disk stiller diýdi, rap diýdi. Bular bir başga ýurdun sonugaty da. Hanan men onna da özüm disk stillerden, raplardan başlanam bolsam, şu zatlar milli bilen garmak iň soňy hökman şu zatlaryň milliligime de gelmeli. Men özüm şonça tejribeden şu zatlary gözeňine tutýanna, täze milliligimiz dutar ýanky öz sluhumyz bar, eşitiş nemämiz, şonu bir saglayan heňler bar, odan sözler bar halk aýdymlarymyzda. Şoň üçin köpräk dinläniňiz, ýanky millileşdireniňizi gatga berdim. Sağ olun. Hökman gerek, o ýanky täze stillerim gerek. Ýöne biz onu ikisini baglamalylar, hökman bir türkmen aýdym diýdirmeliler. Şol uğra has nemesseňiz, gönükseňiz gatga boljak geleceğiňizde. Men bara aýdym. Men gördüm. Hakykatdan men Nikolay Yakimova jansa bordum. Köp salam bize. Studiýasyna baryp, ýürüýte saat işledip, ýürüýte men gatnadym. Hakykatdan men agyşçylyga aýdymçy bolmaga ul howes bilen ýapyşdym. Barwa.
Öne bağışçılık berlerler, bağıştır bağış olup doğulmaya hemmeler diyara. Şu zat berilmese boronu okken. Şonda men Nikolay Yakimov'un beren bana bir gowy maslahatı var. Sen sesin hırıplıyadı. Garak ses. O öte bidire kaynan su al, guy, dolarda guy, kaynan su iğnenin kellansa üstüne yap da günne 20 yarım saat otur, sesin bir özüne gelir dedi. Bir hepte sıptırmanı, günne 20 tiyem olsa yarım saat 40 minut oturdum şunun içinde. Dem alıp, sesin açılır dedi ama. Aleypa maslahat ol. Berilmede bolana olken. Korközüm, yani bile yaşayan oğullara, oğullarım, kova oğullar kıynandırırken yüzün açılıyor diye. Yüzün açılıyor diye. Öyle ağır diye. Öyle çift itkalar. Oğlum, ben vardım. Aydım. Buyruk sana buyruk, sensiz durmaz buyruk, geliyorum bir karar edim. Aydım ben de. Onun Şu adam yüzün açıkta sen de oldu. Yalpılar dur. Şuraya çatıp. onun daima amanet daim yürüyte Balkan'dan giden yumurtkada uğratıyattı, füyde uğratıyattı, mesfede uğratıyattı, balam uğratıyattı. Ömürler uzak bolsun. Gelin aydaman daima. Kisem uğratıyattı. Aşkanında peyda verdi. Yarıdakiler dige diyattı. Meske kutor uğrayara, sesin kırılıpları. Ola birili. Onları da akıl sarıtmıyor. Onları bu ovadan uğratmalı. Onları ben son düşündüm. Onlar bana mevçilerle karnı aladı dedim. Sesin kırılıptır, sesin ütkaptır. Beni balı uğradım. Yumurtka uğradım. Umuman men bir dadanyň aydım aytmak gowdat. Aydım aytmak elbetde gowdat. Hatam häzirki zamanymyzda arkadagly serdarymyz zamanynda hatam giňişleýin bu zatlary ünüs berilýär. Hatam ýaşlara da her uğurdan alanmyzda ulul mümkinçilikler döredýän gahrman arkadagly serdarymyza tüýsüremizden köp sağ olsunlar mı dayılar. Her bir döredilýär eser jemiyete peýda getirmeli. Aydymam janyna lezzet bermeli. Doğru değil mi? Hawa. Janyna lezzet beren zatlar kana arasda howa, ýaşy sözler. Doğru değil mi? Şoň ýaly. Durşy bilen lezzet wady barjon. Dağıtıp görün. Gowken. Ha? Gowken. Eleman adı barjomy. Sağlık bilen lezzet bir şüşede. Şeýle gowy, tagamly suwdan soň şeýle gowaydym bilen gepleşimizi dowam edýäs. Lala Nazarova. Yazı şolda. Bir gecikmiş muhabbetten ne günahım yabanmışam. Gördüğün her ağaç benim, senin için boylanmışam. Ömrüm boyu temennasız sana nağma diyeceğim. Seni senden gizli gizli yüreğimden seveceğim. Ömrüm boyu temennasız sana nağma diyeceğim. Seni senden gizli gizli yüreğimden
de seveceğim. Kanadılanıp uçaram, beni seven sen olsan. Şimşek olup çakarım, güneş olup saçaram. Kanadılanıp uçaram, beni seven sen olsan. Bu sevinçle adlarım, sana gönül bağlarım. Gönül bağlarım, kalmış gibi dağlarım. Beni seven sen olsan, beni seven sen olsan, seven sen olsan. Yürek susmaz büyüner, muhabbete döyüner. Yaşamak hoş görüner, beni seven sen olsan. Yürek susmaz büyüner, muhabbette döyüner. Yaşamak hoş görüner, beni seven sen olsan. Yürek susmaz büyüner, muhabbette döyüner. Yaşamak hoş görüner, beni seven sen olsan. Bu sevince ağlarım, sana gönül bağlarım. Gönül bağlarım, kalmış gibi dağlarım. Beni seven sen olsan, beni seven sen olsan, seven sen olsan. Yürek susmaz döyüner, muhabbette döyüner. Yaşamak hoş görüner, beni seven sen olsan. Yürek susmaz döyüner, muhabbette döyüner. Yaşamak hoş görüner, beni seven sen olsan. Yaxşı şolda. Gıynansagam şunun bilen biz yaxşı şowda gepleşimizin Lale Nazarova bilen sarny geçirip torýar. Eri dostlar, şu şowmuzy ýadan yerimiz Saray Pap kafeýasynyň içi. Bir rahat, bir üýtgüşik tagamdan lezzet alıp, ömrüňde bir ýatdan çykmajak günü sagat ýaşaýyn onna Saray Pap'a gelen. Yaxşı şolda. Canan sağ olsun. Her biriňize gül watanymyzda mehriban, gahrman arka dağımızın, arka dağlı, gahrman serdarımızın sayasyny ak yürekden watana, halka hizmet edip şu bagtly ilim alkışlar ýaşamak niýetler etdim. Oy, gahrman arka dağlı, serdarly, owadan ýurdumyzda, owadan toylarımız bedep. Lale Nazarova size de bundan meylak. Şeyle acayip döwürmeden, şeyle acayip toylarına hizmet edip, Türkmen toylarımızın, bayramlarımızın bedegi olup, sahnalarda gowy watanymyzy wasp edýän, gahrman arkadağımızın, arkadağı gahrman serdarın beýgi işler wasp edýän acayip aydınları döredip, halka hizmet edip ýaşamak niýetler etdim. Sağ olun yaxşı. Menim size köp minnetdarlygym bildirýän. Gyzykly şow boldy. Syýlap formatlap gelen halipalar we kardeşlerimiz we siziň hem janyňyz sağ bolsun, işiňizde isinlik hemraňyz bolsun. Bizi ýagty geljege alyp barýan gahrman arka dağımyzyň, arka dağly gahrman serdarymyzyň jany sağ bolsun, başlary dik bolsun. Arzuwlaryň hasyl bolsun. Edi watanaşlar, her biriňiziň ýagşy arzuwlaryňyzyň hasyl bolmagyny arzu edýän, hasyl boljakdygyna da şu kez inanýar, çünki biziň owadan ýurdumyz arzuwlaryň hasyl bolýan ýurdy. Toylarda görüşelim. Hoş sağ olun. Yaxşı